Mähriban adamlar, ynha öten agşam men ýatman nakyl ýazdym. Nakylam akyl diýipdirler. Nakyl baryň akyly bolar. Mähriban adamlar. Aý, aý, aý. Näle adamlar, sen näme iş yapýaň? Öýdäki geçmedim-aý. Men näbileýin öýdäkiňi sen bilmeseň men nädip bileýin. Ha, näme etjek? Aý, gül berjekdim. Gül agşam berdiň. Şu wagt seňkä gideýin diýip durdum menem. Tapamok-aý, öten agşam berjekdim, tapmadym. Diňle, şu wagt seňkä baraýyn diýip durdum men. Hä. Agşam nakyl ýazdym-da ilki bir seň ýanyňda okap berip, onsoň bir bir halkyň arasynda çykyp. Hä, senem bir köp gören. Sen nakyl ýazdyňmy? Hä, men nakyl ýazdym. Aý, tüweleme, sen nakyllara başlan bolsaň onda nakyllaňam işi Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Başladyk indi nakyllary ýazyp ugradyk. Aý, tüweleme. Sen okaber men ýörejek. Ýo ýöreme entek ilki bir diňle sen. Boljakmy boljak dämi ýa düzetmeli ýerleri barmy nähili. Öňki öňki okap berenleňem bolýada. Ýo şunam bir diňle bular täze. Täze nakyllar. Wagtym ýok meň goňşy. Öten agşam bar öten agşam sagat bir töwerek. Bir ýatypdyrynam. Ha. Bir hil bir tuzuran ýaly gara meni basan ýaly men garany basan ýaly boldum bir hil bir hil bolup oýandym. Oýansam bolsam bir nakyllar gelip ugrady. Hä, äý dur tek. Şo bir bile ikiň aralygyndamy? Bir bile ikiň aralygynda. Ana şonda men daşary çykdym-da. Menem bir hili basyrganyp çykypdyryn. Menem gördüňmi şony gördüm. Ýo men şol saňa geçip barýan nakyllary gördüm. Şeýdip durup seretdim bu diňe harp saňa tarap harp bar. Harp bar. Ýa alfawit boýunça. Aý men o gije geçýän samolýotlardyr. Ýok, nakyllar şo öýe geldiler göni. Aýlanyp, hä. Tüsseläp geçip Menem mundan muňa, mundan muňa, hä. Geçirdim, hä, ýazyp çykdym muňa sered-ä, eý. Aý, aý, tüweleme. Häý, mun bir Aý, diňle. sende bar-a, bar-a. Ýok, öňem bar-a, öňem. Hudaýa şükür, öňem. Hä, bilýäň-ä, tanýaň. Sen oba basýaň, şo maňa geçirýäň-ä, sende bar-a. Indi mun bir diňle goňşy. Diňläli. Hä. Täze-täze nakyllar-da, muňa sered-ä. Dümewleseň, aja ýapyş. Dümewleseň aja ýapyş. Şonuň täzesini ýaz, has täzesini. Aha. Puluň gutarsa baja ýapyş diý. Bajalar ýaman eý bir gart gaty gowy görüşýärler biri-biri. Ha, ha. Puluň Puluň gutarsa baja ýapyş diý. Be. Ana görýäňmi? Näme diýseň berip dur ejeler. Doganyňam ýakyn. Aý şu öten agşam maňa eşelleň ýary seňkä düşüpdir öýtýän görýäň ol, a? E çykyp gördüm-dä şeýle. Puluň gutarsa baja ýapyş. Ha, ýene bir nakyl. Aýda gelseň sögüş iýersiň. Günde gelseň köwüş iýersiň diýip. Köwşe käwagtrak bir gelmeli. Toýa barsaň doýup bar, toý donuňy geýip bar. Dur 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 dur. Öňüm-ä bir kerde eşidipdim ýa-da men. Ýok, muny eşiden dälsiň. Bi täze öten agşam döredi bi. Anam oka täzeden. Toýa barsaň doýup bar, toý donuňy geýip bar. Indi diňle. Aha. Toýdan gaýtsaň doýuk gaýt, bir täzeje köwşi geýip gaýt. O nähili? Şu täzesi şo. Täze köwşi geýip gaýt? Hä. Gördüňmi boljak eken. Ha boljak eken ha. Gelen döwlet. Giden iki döwlet diýip belle. Şu wagt gelseň halanok gör basymrak gitseň halaýar. Oho. Indi öýlenjek bolanlar üçin köp ber gözel al. Aý goýsana. Ha? Köp ber gözel al diýen bolup Ötäzi nakyl. Üýtget ony. Köp ber gazel al diýip ýaz. O näme üçin? Sen häzir bar toplan zadyňy berip ýekkeje gözel alarsyň. Ha. Gazel maşynyň bolsa bar gözeller seňki bolýar. Ýolda Pikir edip, pikir edip ýazan. Ýolda dur diýen. Mundan ýene-de. Ýene täze nakyl. Myhman gelse işikden, yrsgy geler deşikden. Diňle. Täze. Myhman gelse işikden, öý eýesi gaçar deşikden diýip ýaz. Ol has täzesi. Beh. Hä, indiki çykjaklar şol. Ýene täze nakyl. Är işlemez, gural işlär. Goýsana-aý. Ha? Är işlemez, heleý işlär diýip ýaz. Ara obada aýlanyp gör. Ha? Şu ýer agdaryp beren ol, joýa çekip beren är gördüňmi? Kireý eden bolup ýörler maşyn. Hä. Aýal pahyrlar-a baryny edip ýör. Ana, är işlemez, heleý işlär. Heleý işlär. Geçi gylsyz bolmaz, oba dulsuz bolmaz. Sagadyň gygyrýan işiňi ugradar. Nämäniň näme? Sagadyň gygyrýany işiňi ugradar. Heleýiň gygyrýan dişiňi owradar. Seňki ýaly-da. Nirden ýat, nädip ýadyňa düşdükä diýdim, mende bar-da muň. Kimiň ogly ýetişse woýenkomatdan çakylyk köpeler. Kimiň gyzy ýetişse kümäň aňyrsynda sikil köpeler. Söýseň gözel münseň at. Etini iýde ýanynda ýat. Dostuň saklama nepden galmasyn. Heleýiň saklama gepden galmasyn. Olam özüňe degişlimi? Seňkä-de degişli ol. Sen gelip men kelem şeýtýän. Myhman ataňdan gowy. Näme diýdiň? Myhman ataňdan uly. Eger-de köp bolsa puly diý. Baýrak bolmaly dagy gerek. Dostuň könesi gowy. Maşynyň täzesi gowy diýip. Aha. Bolanokmy indi? El eli ýuwar. Iki el birigäýse burnuň döger diýip. Ana gördüňmi? Ha. Gyzmy? Ha? Gyz? Gyz ýaly gyşýar. Onda bar-a, goňşy, men-de gidip bar obada bir üýşmeleň bar. Gidip şo ýerde-de bir okap bereýin muny. Oka, oka. Onda men hemmesini goşup okaýjak ýaňkylar bilen. Goşup oka, goşup. Soň agşamlyk ýene baryn öýüňize, bolýa. Bolýa onda, sag bol. Aý, neme öýdäkini görmediňmi-aý? Aý, özüň idäbersene, ho, men-ä göremok, ho, seňki. Ýaňkyny ýazan bolşuny. Asýan şeýtýär-dä şeý. Men tapaýyn ony.